Gipleyer Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Öý eýeleri jaýlaryndan zor bilen çykaryldylar. Türkmen häkimetleri ýapyk binalarda we söwüş tunuwaty boýunça geçjek oýunlara görülýän taýýarlyklaryň çägini paýtagtyň ýaşaýjylaryny öýlerinden zor bilen çykaryp, olary degişli kompensasiýalary bermezden jaýlaryny hem ýer ýaksan etdiler diýip Human Rights Watch guramasynyň we Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasynyň bilelikdäki hasabatyny aýdylýar. Duşenme günü ýaýradylan hasabatda Türkmen häkimetleriniň 17-27 sentýabr aralygyny geçjek oýunlar bilen baglylykda Aşgabatyň durkuny bir sydyrgyn keşbe getirmek üçin ýaşaýjylaryň goşmaçy otoglaryny, ýagny ilat arasyny aýdylýaly pristroykalaryny hem ýumurup ilatyň bu hereketlere kaziýeti arz etmek mümkinçiliklerini de şäklendirilendigine üns çekilýär. Türkmenistan awtoritar prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň başda durmaklygyny geçirilýän bu oýunlaryň üstü bilen özüni regional sport merkezi hökmünde görkezmegi meýil edinýär. Daşky dünýäden özüni ýapyk saklayan Türkmenistan bu oýunlary 10 miňlerçe daşary ýurtlygynyň gelmegine garaşýar. Oýunlaryň öň ýanyna resmiler paýtagtda alkogol içkileriň söwdalaryny gadagan etdiler. Ýurdun beýleki sewitlerinden gelýänleriň hereketlerini çäklendirdiler. Uzalky tutsaglary oýunlaryň geçýän ýerlerinden daşda durmagy tawşyrdylar. Bu şäheri öýsüz haýwanlardan arasalamaga synanyşdylar. Habarlarda bellenýär, ýurdun kanunçylygyny jaý ýykylýan öý eýelerini uzalky emleýägini barabar derejede täze ýaşaýyş ýeri ýa-da pul bilen üpçün etmek göz öňünde tutulýan bolsa-da, bu aglawy ýagdaýda bir jaý edilmändir. Türkmen häkimetleri köp halatlarda 10 ýaş adamdan ibaret hojalyklary uzalky ýykylan jaýynyň öwüzüne diňe 2 ýa-da 3 otogly kwartira beripdir. Käy halatlarda bolsa öý eýelerini göçüre täze jaý taýýar bolmazdan öň ýaşap oturan ýerlerinden çykardylar. Bu ýagdaýlarda adamlar öz hasaplaryna ençimi aýlap kireyne ýaşamaly bolurlar. Käbir ýagdaýlarda häkimetler öýlerinden çykarylan adamlary aradaky nırh tapawudyny töläp, has ýokary amatlykly jaýlary almagy mejbur etdiler. Berlin kompensasiýalar bilen razy bolmadyk raýatlaryň arda şikaýet etmek mümkinçiliklerini çäklendirdiler. Käy halatlarda bolsa olar resmiler tarapyndan gorkuzuldylar diýilip hasabatda bellenýär. Türkmen häkimetleri jaýlaryndan zor bilen çykarylan öý eýelerini ýaşaýyş jaýlary bilen üpçün etmeli. Şeýle de ýetirilen emleýägiň öwüzüne adalatly we ýerlikli kompensasiýa bermeli diýilip Human Rights guramasy we Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasy öz hasabatyna nyktaýarlar. Geçen ay adam hukuklaryna gözegçilik edýän ýokurda agzalan 2 topar Aziýanyň Olimpik Geňeşine ýüzlenip Türkmenistany onuň adam hukuklary babatdaky borçlaryny ýatlatmaga çagyrdylar. Adam hukuklaryny gorýan 2 uramanyň bilelikde ýazan hatyna Aziýanyň Olimpik Geňeşiniň Azat Ýewropa, Adatlyk Radiosynyň Türkmen gullugynyň jurnalisti Sultan Açilwa hüjüm edilmegi we fiziki öz almak haýwatynyň atylmagy barada öz pikirlerini aýtmagyna Aşgabada Olimpiya hartiýasynyň metbuat azatlygyny hormatlamagy talap edýändigini ýatlatmaga çagyrdy. Aziýanyň Olimpiya Geňeşiniň ýoluşçylarynyň Türkmenistanyna garaşsyz sesleriň bogulmagyny we basylyp ýatyrylmagyna reaksiýa bildirmegi, adalatsyzlyk bilen azatlykdan mahrum edilen jurnalistleri azat etmäge çagyrmagy we hökümetden metbuatyň dolu azatlygynyň berjaý edilmegi barada kepillik almagy zerur diýip ýollanan hatda aýdylýar.